Türkmenistanda içerki gatnaw çäklendirmeleri 2021-nji ýyla çenli uzolduldy. Bu habar Azatlyk radiosynyň 1-nji noýabrdan başlap ýurtda dowallygyna petiklemäniň girdilip bilinjekdigi baradaky maglumatlarynyň ýa-da gabat geldi. Bu aralykda Azatlygyň Liwapdaky habarçysy noýabrdan başlap karantin çäreleriniň güýçlendirilip täze çäklendirmeleriň girdiljekdigini habar berýär. Bu habarlaryň arasynda Türkmenistan pandemiýa sebäpli daşary ýurtlarda galan raýatlaryny ýurda getirmegini dowam etdirýär. Şeýle çäreleriň ýene biri 28-nji oktýabrda Tatarstanyň Türkmenabada gelen ýörite uçar gatnawynda amala aşyryldy. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçylary we ýarym resmi orientama hemde Türkmen hökümetine ýakyn Türkmen portal neşirleri habar berýärler. Türkmenistan ýurtda ýeti ýokunç keselleriň getirilmeginiň we ýaýramagynyň öňüni almak maksady bilen ýolawçy demir ýolunyň we awtobus gatnawynyň hereketine girdilen wagtlaýyn çäklendirmeleri 2021-nji ýylyň 1-nji ýanwaryna çenli uzaltdy. 28-nji oktýabrda giýişlik ýarym resmi orientama neşirinde çykan bu habar barada resmi mediada maglumat berilmeýär. Mundan öň sentýabryň aýagynda Türkmen demir ýollary agentligi ýurtdaky ýolawçy otlarynyň gatnawlarynyň gaýtadan açyljak wagtynyň ýene 1 ay 1-nji noýabra çenli ýyda süýşürilendigini mälim edipdi. Odal bu gatnawlaryň ilki 15-nji awgustda, soňra 1-nji sentýabra, ondan soňra da 1-nji oktýabra çenli durdulandygy habar berilipdi. Ýatlasak şu hepdäniň başynda Azatlyk radiosy özüniň saglyk puwdawynaky çeşmelerine salgylanyp 1-nji noýabrdan başlap ýurtda dowallygyna petiklemäniň girdilip bilinjektigi barada maglumat beripdi. Çeşmämiz güýçlendirilen karantin çäreleriniň çäginde hususan da 1-nji noýabrdan başlap içerki avia gatnawlarynyň towtadyljakdygy, sebitleriň arasyndaky hereketiň düýbünden ýatyryljakdygy we hususy köpçülikliň çäreleriň gadagyn ediljekdigi barada habar beripdi. Bu habarlaryň arasynda 28-nji oktýabrda Türkmenistanyň Saglygy saklaýyş we derman senaty ministrliginiň adyndan ilata agyz burun örtügi dakynmak, köpçülik ýerde aralygy 2 metr saklamak, şahsy gigiyenanyň talaplaryny berja etmek barada yeni SMS-ler uğradyldy. Bu aralykda Azatlygyň Liwapdaky habarçysy 1-nji noýabrdan başlap karantin çäreleriniň güýçlendirilip täze çäklendirmeleriň girdiljekdigini habar berýär. 31-nji oktýabrdan soň Liwaply daýhanlaryň ýetişdiren paýta hasylyny ammarhanalar kabul etmez. Karantin güýçlendirilýär. Bu barada Farap etrawynyň Magtumuly owasynyň kärenetçilerine ýörite duýduruş haty gelip gowuşdy diýip gidlenlik şertine söketdeş olan habarçy 29-njy oktýabrda habar berdi. Faraply kärenetçileriň we agronomlaryň ençemesiniň anonimlik şertinde habarçymyza beren maglumatyna görä, bu hata laýyklykda kärenetçilerden 1-nji noýabrdan başlap raýatlaryň paýta meýdanlaryna barmajakdygy barada dilhata alınıpdyr. Paýtalar diňe kombayn bilen ýygylar we döwlet haýryna geçiriler. Kärenetçilere diňe 1-nji noýabra çenli tawşyran paýta hasyl üçin tölew tölenjekdigi barada maglumatlar bar diýip Liwaply kärenetçileriň biri habarçymyza aýtdy. Habarçy 1-nji noýabrdan izolasiýanyň başlajakdygyny belläp, adamlaryň paýta ýygymyna çykarylmagynyň gadagyn ediljekdigini, mektepleriň ýapyljakdygyny hem aýtdy. Azatlyk radiosy baýdylanlar barada Liwap vilayet häkimliginden we yerli owa hojalyk hemde bilim bölümlerinden goşmaça maglumat alyp bilmedi. Bu habarlaryň arasynda Türkmenistan pandemiýa sebäpli daşary ýurtlarda galan raýatlaryny ýurda getirmegini dowam etdirýär. Türkmen portal neşiri pandemiýa sebäpli Tatarstanda galan 200-den gowrak türkmen raýatynyň 28-nji oktýabrda Giýje Kazan şäherinden Liwap vilayatynyň Türkmenabad şäherine getirilendigini habar berdi. Belläp geçsek Kazandan uçaryň geljekdigi barada Azatlygyň ýurt içindäki habarçylary 27-nji oktýabrda habar beripdiler. Habarçymyz 29-njy oktýabrda ýerden beren maglumatynda Kazandan gelen uçurdaky ýolawçylaryň köpüsiniň studentlerdigini aýtdy. Ýolawçylaryň aglabasy täze karantin zonasyna ýöne ýaş çagaly eneler we näsaglar şäher hassahanasyna yerleşdirildi. Täze karantin zonasy boş durdy. Bu ýer bary ýogy 300 adam kabul edip bilýär. Vice-premier Liwapy sapar eden wagtynda onuň talabyna laýyklykda bu ýerdäki krawatlar bir hatar edilip goýuldy we onda tämirleýiş işleri geçirildi diýip Liwaply habarçy vilayatyň saglyk puwdawynaky çeşmelerine salgylanyp aýtdy. Habarçy
Harap Gümrük Gulluğundaky karantin zonasy barada hem maglumat berip, bu ýerde bir wagtyň özünde 100 adamy karantine almagy mümkinçiligiň bardygyny belledi. 30 oktýabrda Kyrgyzstan döwletinden geljek raýatlar şol ýere yerleşdirilýär. Olar awtobuslar arkaly Özbekistanyň üstü bilen Türkmenistana getiriler diýip habarçy aýtdy. Dünýäniň dürli künjeklerinde, şol sanda Ýewropada we Russiýada koronawirusyň täze ýagdaýlarynyň gürelýän pursady türkmen häkimetleri ýurtda häzirki güne çenli hem COVID-19 bilen bagly ýeke ýagdaý barada hasabat bermediler. Emma muňa garamazdan Azatlyk radiosu we beýleki garaşsyz neşirler ýurtda ýüze çykarylýan koronawirus ýagdaýlary barada dowamly maglumat berip gelýärler. Geçen hepde Azatlyk Daşowdyň aýallar koloniýasynda koronawirusyň tutuşandy barada habar beripdi.